İçeri İşler Ministerliğinin işgärleri Aşgabatyň käbir mekdeplerinde okuwçylaryň enatalary we molimler bilen duşuklary geçirdiler. Duşuklarda mektep okuwçylarynyň terbiýesi, özüni alyp barşy barada gurrun edildi. Mekteplere baran polisiýa işgärleri duýdansyz käbir okuwçylaryň mobil telefonlaryny hem barladylar. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşiri özü ýurt içine habarçylaryna salgylanyp 16 noýabrda habar berdi. Duşuklar geçen hepde geçirilip başlandy. Şeýle duşuklar 14 noýabrda 52-nji we 56-njy mekteplerde geçirildi. Polisiýa işgärleri köp okuwçynyň çilim çekmeginden nägile boldular. Olar mektep okuwçylarynyň şol sandy gyýylaryň kafelerde we restoranlarda kalyan çekýänligini aýtdylar. Okuwçylaryň köpüsiniň özlerini ahlaksyz alyp barýandygy, jynsyk gatnaşykda bolýandygy, köp mekteplerde göwreli okuwçy gyýylaryň bardygy hem aýdyldy. Dip garaşsyz neşir belleýär. Munyň bilen baglykda resmiler enatalardan çağalaryna gözegçiligi güýçlendirmek we olaryň terbiýesine has köp üns bermegi soradylar. Molimlerden bolsa esasy ünsü okuwçylara bilim bermegi däldi, olaryň tertip düzgünligini gönükdirmek talap edildi. Azatlyk baýdylanlar barada ýurdun içeri işler ministerliginden we agdalan mekteplerden kommentari alyp bilmedi. Soňky ýyllarda häkimetler okuwçylaryň ahlak terbiýesine gözegçiligi güýçlendirdiler. Munyň çäginde okuwçylaryň ahlak häsiýetine bagyşlanan ýygnaklar tutuş ýurt boýunça ýygyderli geçirilýär. Duşşu gurnaýjylar okuwçy gyýylaryň arasynda ten sewdasy bilen meşgullanýanlaryň we göwreli bolýanlaryň bardygyny aýdyp, mektep okuwçylaryna ahlakly bolmagy berk tawşyrýarlar. Şeýle ýygnaklaryň biri oktýabryň ortalarynda Mary welaýatynyň Mary şäheriniň orta mekteplerinde geçirildi. Şonda Azatlygyň habarçysy okuwçylaryň enatalaryna öz çağalaryna gözegçiligi artdyrmagyň berk tawşyrlandygyny aýdypdy. Garaşsyz neşir Aşgabatyň mekteplerine baran İçeri İşler Ministerliginiň işgärleriniň käbir okuwçylaryň mobil telefonlaryny duýdansyz barlandygyny hem habar berýär. Polisiýa işgärleri okuwçylaryň haýsy web saýtlary girýändigini hem barladylar. Türkmenistanda raýatlaryň internet ulgamyny berip çäklendirmekde ýyllar boýu tankyd edilýän türkmen häkimetleri okuwçylaryň telefonlaryna gözegçilik edip, olary ýygyderli barlaýarlar. Häkimetler bu barlyklarda ahlak aladalar bilen düşündirmäge synanşýarlar. Şeýle barlyklaryň biri sentýabryň ortalarynda Aşgabatyň we Daşow hemde Balkan welaýatlarynyň mekteplerinde geçirilipdi. Nowatdaky barlyklar Balkanyň Türkmenbaşy şäherinde VPN ulgamlaryndan peýdalanýan raýatlara gözegçiligiň güýçlendirilen mahalyna gabat geldi. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri gurrun edilýän ýygnaklar we barlyklar barada açaçan maglumat bermeýärler. Aşgabatda sürücüler 20 ýyly dolan ýeňil awtoulaglaryň tehnika barlygy goýberilmeýändigini aýdýarlar. Şu günler Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gurulugynyň awtoulaglaryň tehnika ýagdaýyny anyklaýyş we hasap alyş edarasy 2001-nji ýyldan öňdürilen ýeňil awtoulaglaryň tehnika goratlyk gözegçiliginden geçirilmegine ruhsat bermeýär diýip paýtagtly sürücüler aýdýarlar. Ýeňil awtoulaglaryň goratlyk barlygyna goýberilmediligi Aşgabatyň awtoulag bazaryna 2000-nji we 2001-nji ýyllardan aňyrda öňdürilen awtoulaglaryň sanynyň köpelmegine getirdi. Aşgabat şäheriniň awtomobil bazary 2001-nji ýylda öňdürilen awtoulaglardan dolup durdy. Bulag sewdasy bilen paýtagta baran daşowly ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Habarçymyz bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan paýtagtly ulag eýeleri bu düzgüniň heniz welaýatlarda ýerleşýän tehnik anyklaýyş we hasap alyş edaralaryna degişli däldigini aýdýarlar. Welaýatlarda 1990-njy ýylda öňdürilen awtoulaglary hem tehniki guratlyk barlygyndan geçirilýär diýip ulag söwdegärler aýdýarlar. Ulag söwdasy bilen Aşgabatda baran raýatlar awtoulag bazaryna esasan öňdürilen tenis 2001-nji ýyldan aňyrda bolan Toyota Camry we Toyota Corolla kısmına awtoulaglaryň köpelendigini aýdýarlar. Azatlyk radiosu Aşgabatda ýeňil ulaglaryň tehniki barlygy bilen bagly iş ýüzüne güýje girdilen täze talaplary barada paýtagtyň awtoulaglaryň tehniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasap alyş edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň awtoulag bazaryna ulag eýeleriniň sebitlerden xyridar gözleýänliklerini habar berýär. Daşow welaýatyndan baran söwdegärler 2000-nji ýylda öňdürilen Toyota Camry kysymly ýeňil awtomobili satyn aldylar. Ondan bir näçe Aşgabatly raýat olaryň daşyny ýüşüp öz ulaglaryny hem satyn almagy xyridar tap bermegi haýyş etdiler.
diýip bazara baran yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Täze çäklendirmeleriň arasyna ulug iýeleri özleriniň köni awtoulogyny satyp täze ulug satyn almak isleýänliklerini, şeýlelikde öňümizdäki bir näçe ýylyň dowamyny uluglaryň tehnika barlygy bilen bagly aladalardan azat bolmak isleýänliklerini aýdýarlar. Men her awtoulogymy satyp 2017-nji ýylda öňdürilen ulogy satyn aljak. Şeýdip guratlyk barlygyndan iň bolmanyny bir näçe ýyl bir diýinsadım. Diýip paýtagtly ulug iýesi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne täze talaplar maşin bazaryna uluglaryň bahasyna on çokly täsir etmedi. 20 ýyly dolan awtologlaryň tehnik guratlyk barlygyndan geçirilmegine ruhsat berilmeýändigine garamazdan bahalar gymmat. Ulug satyjylar 2000-nji ýa-da 2001-nji ýyllarda öňdürilen Toyota Camry we Toyota Corolla kısımlı awtologlaryny $5,000 aşak satmak islemeýär. 20 ýyllyk gurut awtomobiliň bahasy $5,000. Diýip bir ulug sowdagary gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistan serhetden ýurdun çägine goýberilýän awtologlaryň öňdürilen senesi bilen bagly girden çäklendirmelerini hem saklap galýar. Türkmenistanyň gümrük gullugyna görä häzirki wagtda öňdürilen ýyly hasaba alınmanyna 5 ýyly dolan hemde öňdürilen ýylyna garamazdan ziyan ýetenligi ýa-da zaýlanan we anyklanan awtolog serişçileriniň ýurdun çägine goýberilmegi gadagyn edilýär. Bulardan başga da Türkmen häkimetleri 2021-nji ýylda Mercedes kysymly awtologlaryň ýurda goýberilmegini dol gadagyn etdi. Şol bir wagtda 2017-nji ýyldan soň öňdürilen dürli kysymnaky BMW, Volkswagen, GMC, Chrysler we Tesla kysymly awtomobil ulaglarynyň dürli görnüşleriniň ýurda girdilmegi gadagyn edildi. Türkmenistanyň içeri işler edaralary paýtagtda awtomobil ulaglarynyň öňdürilen senesi bilen bagly girden täze talaplary we bu talaplaryň sebäpleri barada resmi beýanat bermeýärler. Adam gaçakçylygynyň öňüni almak meselesinde yeterlik tagalla etmezlikde tanqidlenýän Türkmenistanyň resmiýetleri adam sewdasynyň öňüni almak boýunça çäreler barada maslahata gatnaşdy. Bu ýygnak barada habar berýän ýarym resmi Arzu News online neşriniň maglumatyna görä, seminara Birleşen Ştatlaryň ýurtdaky elçisi, Türkmenistanyň ministrlikleriniň we kanun goraýjy daralarynyň ýolbaşçylary, halkara guramalarynyň wekilleri gatnaşypdyr. Maslahatyň dowamında gatnaşyjylar dünýä jemgyýetçiliginiň adam sewdasynyň öňüni almak we şeýle sewdanyň pidalaryna hakyky kömek bermek boýunça işlenip düzülen tejribe bilen tanışypdyr. Doşukda Türkmenistanyň adam sewdasy bilen bagly anyk meseleleriniň we edýän hereketleriniň gozgalmanlygy barada habar berilmedi. Halkara hatawatlaryna görä Türkmenistanyň hökümeti adam sewdasyny ýok etmek üçin iň pes standartlary doly berjay etmeýär we bu maksada yetme ugrunda düpli tagalla görkezmeýär. Türkmenistanyň hökümeti adam sewdasyny ýok etmek üçin iň pes standartlary doly berjay etmeýär we hatda COVID-19 pandemiýasy döwründe adam sewdasyna garşy görüşmek täsiri göz öňünde tutulanda bu urda esli tagalla etmedi we 3-nji derejede galdy diýilip Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň şu ýyla degişli adam sewdasy barada hatawatynda aýdylýar. Hatawatda 3-nji derejäniň adam sewdasyna garşy görüşde iň pes görkezijileriň biridi aýdylýar. Türkmenistan bilen baglanşykly bölümde hökümetiň ýurdun içinde adam sewdasyny ýok etmek üçin yeterlik tagalla etmeýänligi bellenýär. Geçmişde Türkmenistan 2010-njy ýyldan 2015-nji ýyla çenli bu mesele boýunça 2-nji derejeli ýurtlaryň toparyna goşulypdy we 2016-njy ýyldan beri 3-nji derejeli ýurt hökmünde görkezilýär. Adam sewdasynyň agyr görnüşleri, jinsy eksploatasiýa maksady bilen adam sewdasyny şeýle hem güýç galyplyk ýa-da zorluk ulanmak arkaly adamy işletmek, taklamak, alyp gaçmak, işe ýa-da hyzmatlara çekmek, mejburi zähmete gulçylyga bergen çekmek bilen baglanşyklydyr. Köp ýyl bäri ýurtda giňden ulanylýan mejburi zähmet tejribesi Türkmenistanyň adyna edilýän tanqidlara sebäp bolýar. Ýurdun ýylaty jemgyýetçilik we hojalyk işlerine gatnaşmaga mejbur edilýär. Ýurdun paxta meýdanlarynda köplençe büdjet işgärleri, etkerler, okuwçylar we mektep okuwçylary zähmet çekýär. Hökümetiň garaşsyz gözükçülük missiýalarynyň barmagyndan ýüz öwürmegi paxta önümçiliginiň ygtybarly gözükçülük edilmeginiň öňüni aldy. Hökümet hiç hili derine suud işi barada habar bermedi. Mejburi zähmet jinaýatlaryna gatnaşanlygy üçin resmiýetleri jogapkärçiligi çekmedi. Ejir çekenleri anyklamady, pidalara kömek maksatnamalaryny maliýeleşdirmedi diýilip hatawatda aýdylýar. Şeýle-de hatawatda döwletiň mejburi zähmet siýasatyny dowam etdirýänligi bellenýär. Hökümet her ýyl paxta hatyrynda jemgyýetçilik işlerinde we ýurdun käbir beýleki pudaklaryna ululary hem çagalary mejburi zähmet üçin toplamak siýasatyny dowam etdirdi. Diýilip Birleşen Ştatlaryň adam sewdasy baradaky 2022-nji ýyla degişli hatawatynda aýdylýar.
Şerede maglumatda hökümetin adam sewdasyna garşy görüş wagtynda möhüm tagallalary görkezmänligine garamazdan adam sewdasyna garşy informatsion kampaniýalaryna gatnaşmagyny dowam etdirmek we paxta ýygmak üçin tekniki injamlary satyn almagyny dowam etdirmek arkaly käbir ädimleri ädenligi bellenýär. Hatawatda Türkmenistanda adam sewdasyna garşy kanunçylyk ugrunda berilýän goldawa pes baha berilýär. Ýurdun kanunçylygy adam sewdasy we mejburi dähmet bilen baglanşykly jinayetler üçin Jinayet kodeksiniň jansy daýdan eksploatasiýa we dähmet işçiligi sebäpli jinayet jogapkärçiligine çeken 129-njy maddanyň 1-nji bölegine görä jaza gödöňünde tutulýar. Şeýle dähmet kodeksiniň 8-nji maddasy mejburi dähmet düşünjesini kesgitleýär. Geçmişde Türkmenistanyň hökümeti adam sewdasynyň pidalarynyň bardygyny boyun alypdy. 2018-nji ýylda ýurdun hökümeti adam sewdasynyň 8 pidasynyň, 2017-nji ýylda bir adam pidasynyň, 2016-njy ýylda 11 pidanyň, 2015-nji ýylda 15 pidanyň bolanlygyny ikrar edipdi. Bu arada hem Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň adam sewdasy boýunça 2019-njy ýylda çap bolan hasawatynda aýdylipdy we pidalaryň hakyky sanynyň has köpdigi bellenipdi. Şeýle şonda daşary ýurt hökümeti tarapyndan maliýeleştirilmeginde Aşgabatda we Türkmenawatda döredilen gysgaly telefon liniýalaryna adam sewdasynyň pidalarynyň 7000 töwereginiň jaň edenligi habar berilipdi. Bu aralykda daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň köplenç adam sewdasynyň pidasy bolýanlygy barada ýedirdirli habar berilýär. Emma türkmen häkimetleri we döwlet medeniýeti kyn ýagdaýa düşen ýurdun raýatlary barada maglumatlary çap etmeýär. Birleşen Milletler Guramasynyň halkara dähmet edaratynyň iň soňky maglumatlaryna görä dünýäde 28 milliony gulay adam gulçuluk dähmeti bilen meşgullanýar. Olaryň arasynda 3 millionyň gowrak çagy bar, olaryň ýarty jins gatnaşyklaryna mejbur edilýär.